Makul hyzymat terjime merkezi hödürleýär. Täze filmler ýakynda Ata Watan TV YouTube kanalyna. Elbetde bu arzu ýöne hemme zat ilki arzulardan başlaýar. Ägirçe hoş sag bolun diýjekdim bolyn. Başrollerde kim bolsun? Onu siz aýtyp berdiňiz. Başladyk. Täze filmimiz Eýän bayrağını aldy. Hani görýän näme bayraq? Ine gör bile gel oğlum. Oğlum berdi onu bayrağı. Ine täze filmimizem Eýän bayrağını aldy. Görýänmi? Ende ýarga edilmäkä Eýän bayraq alyp başatdyr. Diýmek, ören gowkine boljak bolmaly.